Indi şu medrese gatnaşmak ya şu dini ilimler okumak qaysi yollardan qaytarıyorlar? Maniyem mana şu yerda şu cümlede iki tane Bir qarilikdan başka hem okuyan oğullardan misal şehir cami başlap oturan ol baxışdan hiç ilmen bugün görmedim ki bular bir destar fazilet uran boldan. Xo'p. Namı qarsa filan oğlum ha? Ha, köp yaxshi, aşnam oğlu. Yolumuzda yaxshi timlarini safti ham bor. Va shu ulamoy dilda qismiki bizdani bag'i bostanim bahar bulgun zemistanim pur jamiyati dostanim muborak mahfili Qur'an iftixari ulus Qur'an diyarim ba aziz eshituvchi va alaqamand hunarli bul kabina ziba va dilnishin Faryab viloyatining Qo'rg'on ulsuvarligining Bag'boston qariyasidan madrasa-i Darul Huffaz Imom Abu Hanifaning qanchadan farigh va tahsillarining harbiyliklari Hafiz Muhammad Amin Salihi, Hafiz Muhammad Hashim Haqqiyar, Hafiz Nazirullah Haqqani, Hafiz Xalmirza Sharifi, Hafiz Abdullah Amini, Hafiz Latifullah Nazari. Mana bugün görüyorsunuz qariler juda ham bir yaxshi bir chehrada hem divarlari familo mashg'alalar bilan birlikda bulara gul taqib yaxshi bir shaklda qarshi olib o'tdilar. Avval mana bu qari sahibing o'zlari bilan tanishib olyapsiz. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'utum Najibulloh. Qabraya Qupchoqdan bo'laman. Madrasam Imom Abu Hanifa roziyallohu ta'ala anhu. Ustodoz qori sahib Hoji Murod, otam oti Nizomiddin. Ko'p yaxshi qari sahib. Endi siz Qur'on Sharifni yatlab chiqdingizmi yo bir miqdorini yatladingizmi? Shukr alhamdulillah xalas bo'ldi endi. Billanki inshaalloh davra boshlanadi. Ko'p yaxshi. Naylik bugun xush bo'lyapsizmi shunchalik bir mahfilga qatnashganda? Shukr alhamdulillah xush. Siz qari sahibing nima bo'lyapsiz? atası oluyor. Ko'p yaxshi. Nariqam bugun xushming o'g'lingiz shundan bir mahfilga qatnashadi. İnşallah o ahırı bilan hoş bo'lar. İnşallah bir. Teşekkür sağ olun. Hafiz Munirullah Nazari, Hafiz Barakatullah Umari ve Hafiz Muhammed Umari ve Hafiz Muhammed Arif Alimi ve Hafiz Najibullah Nizami ve Hafiz Muhammed Nadir Qurbani ve Hafiz Rahmetullah Nazari ve Hafiz Kabirullah Nazari. Şul hafizani Kur'anların lütfi dastar ve hifzi feragatını tebriklab farmayış bir bu darxast eden dostlarımız, il içinde mütevazi ala ve muhlisane din soyar dostlarımız Hafiz Abdurrasul Muhammedi Qo'rg'on ulsuvarligining her bir obasından kunjinden bu yere bu mahfilga qatnashib o'tdilar. Mana şunun qatarında bir yarım qari sahiblarining muxlislari va qavm qishlar bilan ham suhbatlashib olyapmiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Mani otim Ustod Abibulloh Payg'amman. Mana biroz qorilarga hifz etibdilar, dastorbandlik bo'libdi. Mana shu aymoqxonada, Masjid Abu Hanifada, madrasasida maniyam mana şu yerda şu cümlede iki tane xorizodamiki hifz etib hofizi Qur'on bo'libdilar. Mana buni jumla mo'min musulmonga tabrik aytaman. Teşekkür Abibulloh aka. Qaysi shular bo'laman sizga kelgan? Mana shular bir taza qori sahib rahmatulloh, bir taza qori sahib barakatulloh. Qari sahib, avval bila bir nariqam bugun xushmisiz? Hava. Qancha vaqtdan beri bu madrasada o'qiysiz? 2 yildan beri. 2 yildan beri Qur'on Sharif qanday yodladingiz? Xalos etdim. Nam xudo. Shu yil xalos etdingiz? Hava. Xo'p. Siz qancha vaqtdan beri Qur'on Sharif o'qiysiz? Assalomu alaykum. Men atim Barakatullah. Atam Hafizullah, Ulusvali Qo'rg'on viloyat Faryobdan bo'lgan qariya Qipchoqxona. Men madrasani 4 yildan beri o'qigan, xatm qildim inshaalloh. Ko'p yaxshi. Shu yil xatm etdingiz? Alloh. Teşekkür. Qari sahib juda ham ahrab tushunib xatirani. Buni ko'ryapsizmi bu yerda juda ham bir kichik qarilardan bor ekan. Otingiz nima? Muhammad. Necha yoshingda? 14. 14 yoshingda. Qur'on Sharif yodladingizmi hammasini? Hava. Ko'p yaxshi. Avasmi? yo'q. Qori Safiyulloh. Xudo inshaalloh tanga familiyangga hamisha ittifoqlik, kamyoblik ul bilan o'zingizga nasib etsin inshaalloh. Hem chun o'zingga yana o'g'illarga ham nasib etsinki mana shuni yana bir diniy ilmda ham ota-onalardan minnatdor ki shular yana bir din yo'lini tashviq etdilar. Sağ olun Jabata inshaalloh. Sağ olun. Sizlar mana ko'ryapsizlar bugun mudiri umumiy tarbiyat badaniy ulsuvarli Chorgana Antoy Said Nazifullah Sadat baxshi vardish va baxshi bu diniy barada inshaalloh sizlar bilan bir ko'p tabrik gaplashib olyapmiz. Bugun rais sahib bularning
Okap çıkanda siz näre hem ýöreňizde bir mehr duýgy barmy paýlaşdygyňyz degir dostlar bilen? Elhamdülillahi Rabbil alamin ve aqibatu lil muttaqin ve salatu ve selamu ala eşrefil enbiya'i vel mursalin. Amma ba'd bu ýylly kunda köpden köp bizler hoşki bizlerni şundoq inagalarız we bu kişiler her kaysilary ki her familiýa boradilar. Wakaten bular özümün hem sulh, safa ve samimiyet ve ilme dinni iltu awlaryny çyragan etadiler. Ve men bunga köpden köp irodatman, men köpden köp ihlasman ki bizlarni wardoşkorlarız hem alhamdulillah şundoq olim bolýşya, dono bolýşya, madrasalarda, maktablarda ve qolursa kiçik ve katta kitoblarda inşallah okuşya köpden köp bular yüz getirýän. Ve men bunga bugün kunda köpden köp spozguzorlik qilaman ki bazı madrasalar inşallah bizani ýonuzda ýaxşy teamlaryny saftiýan bor. Ve şu ulama-i dille kısmi ki bizlarni ilmuzdan ve bizlarni min haysi çıraq dinimiz bizlar bilan kaptalızdalar, wardoşdan ham bular bor ve bu ýylly kunda bularni ýaxşy roziýa bizlar ham kelişimizni köpden köp hatmi bilawuz çünkü elhamdülillah amma awal musulmon ve uny qybolida ham wardoşy ham har qancha qo'lingizdan kelgancha do'stlarimizni, birodarimizni tashviq etamiz inşallah. Indi bular kim bolýar siz üçin? Bular mani qamlarimdanlar. Xon Mirzoxon, waladi Şarifullohxon. Qari Murda diýdi. Ewa. Hop, Qari Murzaxon, awal menen bugünkü firagat mahfiliňiz mübarek bolsun. Näle hoşmysyz bugün kowumlaryňyz gatnaşypdyr, bir mana atajanyňyz gatnaşypdyr we başga hem börde görýärski juda hem bir mehr muhabbet bilen güller bilen bu ýere gatnaşypdy. İnşallah ýöreňizde bir kemçilik ýokdur bugün. Kemçilik ýok, hoş boling. Teşekkür. Siz tatyp bolýarsyňyz ýa-da? Biz kokosu kişi. Hoşmysyz bugün inşallah? Qarang her yerde Qur'on ve burada insaniyet, makam manaviyat toplandı. Bular çarağı din inşallah ayında da millet yaxşı hizmet etadi. Bu munda bir guşe Anxoyda, Ulusoli, Qo'rg'onda qarar topaldi. Bular dar haqiqat har qaysilari bu mulka bir yo'qtili bular yulduz shu mintaqalar inşallah ayında da yaxshi xodimi din bo'ladi inşallah. Adyňyz näme? Said Nodir Sadatdan. Teşekkür. Said Nodir Sadatdan minnetdar. Hoş tawalyň. Hop, dostlar, mana görýärsiňiz, qar saýplar bilen ýeke-ýeke gepleşip geçirýäs. Mana bular hem ýöne gitjek bolup dur eken, inşallah bir gysgaça söhbetleşýäris. Awal menen ödüňiz bir marketing saý getdi. Men Qari Abdulla bolýan, atamada Qari Şakir. Şu medresede okap çykdym, hatm etdim Qur'an Kerimi. Ýani şu qışlagdan bolýarsyň. Ýok, Buja qışlagdan. Buja qışlagdan. Kança ýyl bar okuýdyň? 4 ýyldan beri okuýdym. 4 ýyldan beri indi näçe ýaşyňdadyr? 17. 17 ýaşyňda. Ýani 4 ýylda Qur'an Kerim mükemmel ýatlap çykdyňyz. Owa. Köp ýaxşy. Bugün näil hoşmysyz bu destarmentlik awalyn bar siziň paýyňyzda düşen bu mana kowumlaryň gatnaşyp otynamyda güller bilen Qur'an Kerim mana eliňizde. İnşallah ýöreňizde bir kemçilik ýokdur. Ýa-gay, çok köp hoş boldum. Kowumlardan hem. Qar saýbynda özüňiz ýani deň düşleriňizde bir aýtjak sözüňiz barmy? Nähilek ýollar bilen meşgul bolsalar, o näre hem ilimler okusa ýaxşy. Mana şuna Qur'an bolsa ýaxşy bolýar eken, güller takyp şuna. Bugün ýöreňiz hoş bolýarmy şunçalyk bir güne ýetşeningde? Owa. Öz durmuşyňyzda bir ýatdan çykmajak güllaň biri bolsun diýip umyt etýäs. İnşallah hemişe ömrüňiz galan günem mana şular ýanak gül ýanak bolup ötsin. Sag bolun sizem. Bugün mana görýärsiňiz bir halk bu ýere jemlenşip otýarlar. Bu sebäbi mana bu ýerde 15 tane qary urkan şu medresede birinji gezek bu ýyl mahfil firagat alýar. Bismillahirrahmanirrahim. Men adım Latifullah, atamada Hudaýnazar. Hop, şulowada bolýar. Ya aktalar awada bolýar. Kança ýyldan beri bu medresede okap gelýärsiň? 3 ýyldan beri okap gelýär. Ýyldan beri Qur'an şerif ýatlap çykdyňyzmy? O ýatlap çykdym. Bu bugünkü mahfilinde sizi garşy almak üçin, gül takmak üçin kimler geldi öz ýakyn ýoldaşlaryňyzdan, hemkarlaryňyzdan? Atamlar, agamlar we ýegellerim daýy gelim. Ataňyz? Atam Karim. Sizlermi? Hop, siziň adyňyz näme? Menin adım Qari Hudaýnazar. Qari Hudaýnazar. Näilek ogluňyz bugün bir ýanak bir mahfile gatnaşyp bu mahfilde şunçalyk bir derejä ýetende inşallah ýöreňiz bilen hoşluk etýärmi? Eger bir tomaçaçylardan bir ýörek duýguňyz beýan etseňiz. Alhamdulillah şükür Hudaýa, men bu şadýan boldum. Defam rahmana ýetdi. Her musulmanlara şu rakam bir qari bolmak, şu rakam hafiz Qur'an bolmak Allah Taala öňüňde meýsir etdin. Hem musulmanlara da şunu arzu etdiň Allah Taaladan. Teşekkür sağ bolun inşallah hemişe siziň ogluňyz ýanak bolurlar dünýä ýüzünde köp ölsün. İnşallah
Üýüňizde salaman baryň. Familiňizde da mübarek bolsun bugün. Ha, özüm ana şükür elhamdülillah Qaraşym bolýan. Karaşym. Medrese İmam Tirmizi'nin mutallimlerinden. Köp ýaxşy. Qari Saýf Haşym. Indi şu medrese gatnaşmak ýa şu dini ilimleri okumak gaýsy ýollardan gaýtar ýollar. Anında her rakam yollardan qaytarýarlar. Mana bir çars ba, sigaret ba, budatlar mayda bolady. Maydalda hem diwaltdan öwrenip berýär, çekilip budatlardan qaytarýar medersen öyle. Ana ilm okuýsaň hem ihtiramlet hem izzetlet diýär. El ilmu izzet dünya we şereful ahire diýär. Ilm göz bu dünýäde izzetlet diýär, ahiretde şerefetlet diýär. Teşekkür sağ ol. Aylansınlar. Men adım Qari Abdusamet, Uluswali Qorgan Surxubadardan bolýar. Surxubadardan bugün şu Qari Saýf nerede okuyan diýdiňiz? Men mana çağlarda Surxunabiýa öten ýylda islämet bundan işleýär. Ötön ýylda islämet. Hawa. Dellerde mana işleýär. Bu ýerde siz üçin kimler gatnaşdy? Ýakynlardan gelen bam, fara bolan bam börde. Hawa mana şu Qari hem diýwarymyz bolýar, mana bular hem Qari hem diýwarymyz bolýar. Yo, fara bolan. Ni şördünmi? Hawa. Şördün par bolan hawa hem diýip bir sen hem diýip. Dostlar mana gördüňiz bugün bu mahfil juda hem ýaxşy bir şekilde bolbatdy. Endi mana gepleşimiziň ahirinde mana Qari Saýf Hacı Murat Nazary agam bilen bu medresanyň dogrusundaky giňişlerini siz bilen bir maglumat paýlaşýarys. Qari Saýf Hacı Murat Nazary aga köpden köp minnetdar mana bugün bu mahfile ýola goýan ekeniňiz. Indi şu medresanyň bir gurşalyşy hakynda we näçe ýyldan bäri bu medresede bu ýerde qari oglanlar we mollabeçiler ders okuyor. Şular hakynda umumyň şu medresanyň bir düýp taryhy hakynda bir giňişlerini maglumat berseňiz. Teşekkür, selamat bolun. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz muhterem görgüçiler. Meniň adym Qari Hacı Murat Nazary, Uluswali Qorgan, Qariýa Bagustan kawmy aktardan bolýan. Men bu ýerde sale çarda saduda böyle iptida boldy. Şondan bäri şu ýerde qari başlyk edip mana şagirdlere hyzmat edip geldiňiçe şoham edip ýör. Teşekkür. Qari Saýf bu ýerde endi bugün mana bu mahfil alındy. Endi bir faragat mahfil alındy. Bu awalym bular ýa-da bir mahfil bu ýerde bolup ötdümi ýa birinji safardymy? Birinji sefar awalyn bar faragat. Endi awalyn da faragatymyz maşal. Hawa 15 tane hafız Kur'an bugün hatim edip hafız boldular. Awalyn dowra. Çok ýaxşy. Endi bu ýerde ýeke bir qariýlykdan başga hem okuyan oglanlardan misal şäher jamy başlan ýa başlap gutaran ol bagşdan hiç ilmen bugün görmedim ki bular bir destar fazilet uran boldan. Indi eşbilla bizlenke taze düzgün etdik. Takriban men ýaňa maýdyp ötdüm. Çarda saduda böyle iftida bolup şuru boldy. İnşallah iradamyz bar. Aýan ýyllarda bir müderrisem tutsak, Mawla sahyplardan getirip bir ders aýtdyrsak diýip. Eşbilla bir iftida, bir daly hifat eşbilla. Wa inşallah aýanda ýyllar umydymyz bar. Şerh jamy başlap we mundan hem ketde medrese bolup durmakdan inşallah Allahdan arzu etýär. Köp ýaxşy. Endi bu medresede okuyan oglanlar umum jemy sany näçe gatnaşyp ýörer? Sany jümle 150 160 şu rakam şagird bar. Bizler bu ýerde 2 ustad 160 nefer takriban bu ýerde ders okuýar. Köp ýaxşy. Başga gaýsy obalardan bir ýerde ders okuyan oglanlar bar? Misaly başga welaýatlardan hem barmy şu ýerde? Fiilen başga welaýatlardan ýok. Hada başga welaýatlardan bizler albilemiz ýok. İnşallah ayında olarım bolar. Şipilla fiilen maşal Antkoýgaça. Antkoýdan bar Yusuf Mirzaý tarapdan garam Uluswali Qaramkol. Wa maşal muhityň şagirdleri oglary başlady. Köp ýaxşy. Indi bu medrese häzir mana Surxubazar obasynyň bir kalbynda ýerleşen, ýani Qypçak gowmlarynda ýerleşen eken. Bu medrese soň bir mali hemkarlyk etýän bir muşahat adam barmy ýa şu gowmyň özüniň berýän kömegi bilen bu medrese bugün mahfil alındy. Hawa bu mahfili bolsa maşal gowmdan özleri etdiler. Haryçda dahildakylar hemkarlygy bilen bu mahfili berguzar etdik. Hawa şolaryň hemkarlyklary bilen. Köp ýaxşy. İnşallah ýene hem şuňa meňdeş mahfiller köpelmesini we bu medresanyň mundan beýlek hem rowaşlanmagyny beýik Allahdan arzu etýär. Qari Saýf Hacı Murat Nazary agamy ýa-ni bir qari başlar we başga mowla saýplar bu ýerde inşallah köpelip bir şu halkymyza hemişe bir din ýolunda kömek etmegini beýik Allahdan hemişe dilýäs.
Qarsabinde şu münasebet bilen mana bugün juda hem bir ýaxşy bir şekilde mahfil boldy. İnşallah siziň hem ýüregiňizde hiç bir kemçilik galandadyr diýip umyt etýän. Indi mundan beýleki mana başga kowumlara, bu ýereki gatnaşanlardan hem bir dünýä minnetdar. Indi bir siziň hem bir ahirde aýtjak sözüňiz bar bir mawlud sahiplere we başga bu şu obanyň ýaşaýjylaryna. Açık payamın şulay ki bulardan bir jahan minnettarlyk, teşekkürlük bildiriyoruz. İnşallah bular hemkarlıklarına devamı aylandırsalar, bulardan hemşe şulan hemkarlığını istiyoruz. Ve şuların hemkarlıkları bilen, şuların ihlas ve koşiş bilen bana elhamdülillah bugünkü mahfilu bu medrese ortağı geldi. Bulardan bir jahan minnettar ve bugünkü mahfile katnaşan braderlerimizden hem, mawlud sahiplerden ve başka cemiyan hemmelerinden hem teşekkür edip minnettarlık bildiriyoruz. وحافظ كرامة الله خالقي وحافظ محمد أمين خيري ودوستمز قاری صاحب محمد بصیر مشهور با یوسفی اندخوی شولارون فرمایش و درخواستlarına تقدیم oldu. Tuzluğucu dostumuz Mevlana sahip Hafız Nakşbendi ve okuğucu dostumuz Hafız Raci Cevcen. Ulus Qur'an Abu Hanife medrese açıp işşek bahar kese gelin kelamullah sese mübarek mahfili Kur'an iftihari ulus Qur'an diyarım Xudo onların bir tane Xudo quvvat berib doim şu imoratni Alloh taolo mustaqil qilib to'xtatsin inshaalloh.